السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك حبيبنا شفيعنا سيد المرسلين إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى همان طاعات وإبادة لنذي صالح أمل لنذي خداي تشين أترشق لنذ ومحبة لنذ وتمام دعاء خير لنذ. الله تعالى لطف وكرم بلا قبول دبتا همان ذا إيلون إتشرين دوث يارن قوم خيشن إنتان أغلغيدن دنيا وآخرة سعادة قننمك يذا عقلق بيثن إن شاء الله. خداي تعالى يورد مذي بارهات دب وطنمذ أمنية بولب ulamalarımız ve milletimizin ağzı birliğine, dinimiz dünyamız avatlıkta, mescit medreselerimiz yürüyüp durmaktan ayırmasın inşallah. Peygamberimiz gözümüzün nuru, başımızın tacı, rahmeten lil alemin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem adede halqih 60 yaşında bolon vakiadan Medine-i Munevvera halis pak bir mujtema-i İslami din İslam yürüyüp duran bir kamil pak şehir boldu. Medine-i Munevvera'nın devruğu arastalandı. Yani şu mahallan aysak bigiyeceki yerin yüzünde en zorlu olukan devletlere, olukan zorlu imparatorlara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin namı yazacağı. Müslüman olun. Allah Teala'nın dinine girmek vazifenizdir ve elbette hemen de lazımdır deyip de dünya boyunca dünkülleşip duran hususan iki tane zorlu devlet, zorlu imparator, biri Husru Perviz Kasra, kadim İran Fars'ın devleti ve biri de Rum devleti. Fransa'dan beri İtalya, Yunan, Türkiye, Filistino, Urdun şolun hemmetinin padişahı olan Azimur Rum olan Herakıl'a yazan naması. Harkalli vay diyala. Herakıl. Beter genzat hakıllı, düşümlü, favat zamanında yaşayan mümin, Müslüman, cavan dost. Peygamberimize peygamberlik verilenden neçe yıl geçti? 40. yaşında peygamberlik verildi. Bir mukaddeman men hükmen haydmalı olayan. 40. yaşta peygamberlik verildi. Şu mahal neçe yaşında? 60. yaşında. Yani 20 yıl veri hadir nama yazanak da beylik kişverlere, beylik padişahlara.
yoksa peygamberlik berilin boyuna nama yazmalılar dünya boyunca padişahlara. Hal bir peygamber ki ahir zaman peygamberi olsun turdu. Siz de mümin Müslüman bolun deyip 20 yıllık zahmetler çıkıptır. Tabir arasaca bir şehir becersin. Şehrin adı ne ama? Medine-i Münevvera. Şuna zahmetler çıkıp bir şehir kamil arasaca bir Müslüman bu din İslam yürüyüp duran pek şehir arastalaptır. Hemun arasa bolli nama yazıptır. Beter gen vattır ha. Resulullah canın kadi müdiriyeti, kadi ihsası mesuliyet edip, övünçak, öz devruğunu dayav sahabalar terbiyet verip, öz şagirtlerini perişteden artık maç insanlar edip, vakatlarına zahmet çıkıp birin, dini yortup birin insanları becerip, ve şehirde arastalap, onun namı yazmağını duruptur. Aslında şimdi öyle bir gen zatta. Yoksa 20 yıl bundan ozal yazmalı adam. Öz çarvaca fikrimize oraya gidecek bolsak, peygamberlik berilin boyuna, men mesuliyetim ma, men öz vazifem ma, men basımrak yerine yetireyinip, devrektaşın namı yazmalı. Resulullah can onu edmendir. Allah Teala da onu buyurmandır. Cevap kuvulmallah onun önüne. Hani olur bir namayende iyi verse, olur bir adam iyi verse, başka peygamberin obasını şehrini gördüyse ne mi diyemeli? Emma inni 20 yıl zahmet Medine-i Münevvere arasında cevalle. İnni bir vakt ola adam iyi verip biz şu peygamberi görecek, şehrini görecek diyse gelivermeli, görüvermeli. Bir halis İslam dini yürüyüp duran arasında şehir görecek bolsalar. Şunun için peygamberimiz 20 yıl veri ulukan devletlerin padişahına, ulukan imparatorluğun başlarına namı yazmanlardı. Sallallahu aleyhi ve sellem. Acib bir müdiriyet, acib bir bernama. Allah Teala kursağını kuyulluğu bir hak görünüp duranda hatta. Bir gecede Allah Teala köklediğinden tarihte dünya boyunca sabitşöde dakik senetli veririm. Kur'an-ı Kerim'den sonra sahih-terin kitap name? Sahih-ul Bukhari. Kur'an-ı Kerim'den sonra sahih-terin kitap Sahih-ul Bukhari. Bukharalı bir ulama'nın birinin Resulullah'ın sözlerini yığınan kitabı Kur'an-ı Kerim'den sonra dünya boyunca sahih-terin kitap. Şol kitabın 6. hadisi şuun ketecek gurrumumuzda. Kime namı yazıyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Herakl. Rum'un padişahı. Rum diyen fakat Türkiye böyle değil ha. Türkiye anırtında Yunan, anırtında İtalya, anırtında Fransa'dan başlıyor. Ulukan bir zorlu devletin padişahıymıştık. Tebarik saltanati, özünün kudreti, Arapların içine de giyirip Suudiye deyip duran Urdun, Filistin, o bölgede, Şam bölgede şun kudretinin eteğindemiştik de. Yani Beytül Mukaddes Herakl'ın elindemiştik. Filistin, Mescid-i Aksa Herakl'ın elindemiştik. Tarih gördüm kamşı direkt bir odul atavavasının doğusu del gurrun haşi. Mesela Peygamberimizin dedesi ya kakası şu padişahlarla dostmuştuk mu? Yok. Öyle katnaşanmıştık mı? Yok. Odul irtibatlar var mı? Yok. Akıllı, savutlu insan. Müslüman kafirin eşitmeli gurrun haşi. Eşitmede tarihte sebit gurrun. Bir ulukan bir saltanetin üstünde oturan insanlara namı yazmalı. İnşallah işte mufasselen gelir. Neçe servazı var Peygamberimizin? 3000 sahaba. Olan neçe servazı var? Bersi 10 milyon. 3000 sahaba. 8000 leşker. 3000. Yani servaz bilen bolacakla 60. Adam bilen bolacakla 60. 1 milyon servazı verir, bar Medine'nin dündürün aydın diyerdi. Tarih görüttürmüştür zaten. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den başka tarih görünlerdir bu kudreti. Fakat ona da değil ha. İnniki heftelerde beyliki zorlu devletten padişahlar o inniki hefte gelecek. Allah Teala köklediğinden bir gecede Herakl, Rum, İtalya ve Yunan ve Türkiye'nin padişahı olan ulukan bir imparatorun başı olan Herakl. Şuna Resulullah'dan namı yazıyor.
İnni qissani kamil suratynda Sahihul Buhari'nin 6-njy hadisi o şoň şerhlerinden we qysgaja yerlerine başga hadislerden istifade edip hyzmatyny da kamil suratyny ýetireýin inşallah. İhlas bilen Muhammed Peygamberin hak gurrunlarının biri edip bilen, hormat bilen kulak asaň täsiratkan görersiňiz. İnşallah. خرجت قريش تاجرة إلى الشام فوافق خروجهم مجيء قيصر إلى مسجد الأقصى. Peygamberimiz nama ýazypdyr. Nama näme ýazypdyr? Onu inşallah işte gelir. Namany Dihye diyen Dihyetul Kalbi. Sahabalan iň ýüdüwidi ýalfyllap owodalykdy hemmesinden owodan bolan sahaba şoňa aýdypdyr. Şu namany barda Şamyň içinde Busra diyen şähriň hakimi vardır. Şoňa täbil berdipdir. Busra diyen şähriň başy vardır, farmandesi vardır, şoňa täbil ber. O da Herakla täbil bersin. Şon padşahyň eline täbil berilmeýänmiş. Bärdäki birine täbil bermeli, dünýä boýunça şu mahalla şeýle. Bärde ur namaýandasyna täbil berilýär, o da padşah täbil bermeli. Sen Busra diyen şähriň ol qantyna akit, o da Herakla täbil berer dipdir. İttifakan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin naması bariye şo güllerde de Aňyrda, Konstantiniýeden, İstanbul'un içlerinden Heraklla turup gaýtýa be Mescid-i Aqsaga Filistine, Beytül Mukaddes'e gelen wagtlarymyşdyk, naman gelen wagtlar. Bula bir tawfik boldy. Nama Şamyň içine girenne Herakl öýde şo mantaga gelen wagtymyşdyk. Emme yeni bir zat kök gelipdir. Şo günlerde Mekkan kafirlerde Şam'a şolun şäherlerine ticaretten çyryp baran wagtyna da kök düşüpdir. Nama geldi şo tak. Rumyň padşahy Herakl şo tada Mekkan kafirleri da onu da ticaretten çyryp şo tadamışdyk. Nama barıpdyr. Faqala Herakl قلب الشام ظهرا لبطن حتى تأتي برجل من قوم هذا أسأله عن شأنه كذا في فتح الباري لابن حجر. Herakl aýdypdyr serwazlaryna Mekke tarapdan tijarete adam geldi hawa şu Şam, Urdun, Filistiniň döwregini ýeri düňdürüň agdaryň şolar tapyň getiriň men ýanyma diýipdir. Şu namany iyi bilen Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam barada şolardan sorajak soragym ma diýipdir. Şu Şam mantagany agdyryp düňdürüň diýipdir. Ýeriňi tenden tapsaňyz da şolar tapdan getiriň diýipdir. Şol Mekke'den ticaret etmäne gelen Qurayş taifasından men sorajak zadymma şu namany iyi bilen adamdan sorajak ki Muhammedi tanıýanňyzmy, näjir adam, palanjy adam on gururun inşallah işte geler. Subhanallah. إذ هجموا إليهم فساقهم جميعا وعدد الركب 30 رجلا برواية الحاكم. Mekkan kafirleri 30 nefermişdik şonda. Bir topor serwaz bolup taşyn gapap, Oğraylyň ýyda gaşyn diýip Beytül Mukaddes'e gaşyn we hum bi Iliya Beytül Mukaddes'e gaşyn bi Mekkan kafirlerini ticaret etmäne gelirler, ýydyna sürpdirli Beytül Mukaddes'e gaşyn. Ýöreň, näme? Herakl gelýär. Azimur Rum siz bilen işi var. Bütün Rum'un padşahysyny. Arada muterjem goýupdyr Herakl. Oham aýdypdyr: "Eyyukum aqrabu nasaban bi hada ar-rajul allazi yaz'umu annahu nabiyyun?" Ahiriz zaman peygamber diýip aýdýan biri wa diýipdir, siz aralardan çykdy. Sizin haýsy biriňiz şolara ýaqyn nisbetiniz ýaqyn diýipdir. Men peygamber diýip dören biri ba, nama geldi da. Sizin haýsy biriňiz şoňa ýaqyn diýipdir. Faqala Abu Sufyan: "Ana aqrabuhum nasaban." Abu Sufyan şonda musulman bolmadyk wagtymyşdy. Bu wakadan bir ýyl soňra musulman bolýar. Abu Sufyan. Men iň ýaqynlar şu 30 neferiň içinde diýipdir. Faqala Herakl: "Adnuhum minni wa qarribu ashabahu faj'aluhum 'inda dhahri." Şu Abu Sufyan berrak getiriň diýipdir.
Başka yoldaşlarına arkasında koyun, göz olmasınlar. Yüz olmasınlar deyiptir. Men şu Ebu Sufyan'dan da soracak deyiptir. Ey idin nakili deyiptir. Allah'sa aydın bana deyiptir. Ey idin nakili, Allah'sa bana aydın deyiptir. Ebu Sufyan'ı evlerine koyuptir. Onlar da idinine koyuptir, sep edip. Näme deyip? Ebu Sufyan'ın yüzü şolara düşmer yanık, yüzü kalmana Allah'sa, hay mının bolmaz deyip kıygırışar yani. Göreyle Ebu Sufyan näme diye. Fevallah, lawla'l haya min en ye'siru aleyye keziben lekezebtu. Sonra Müslüman bolana tarif etdiye ha şuurun Ebu Sufyan. Hazreti İbn Abbas'a tarif etdiye, İbn Abbas'a ümmete yetiriye. Buhari'nin sünnen. Ebu Sufyan näme diye? Men Allah'ın menen ilimdekile Allah'ı diyemeyeceğini biliyordum diye. Halancıran Muhammed'i yamallasam bolacaktı diye aleyhissalatu vesselam. İlimdekile yo Allah'ı deyip aytacaklar mı näme padişaha? Yöne özümden utandım. Mekke gelemde hey Ebu Sufyan Allah'ına sen deyip bana yalancı diyerlim kan deyip özüm şunu gayret edip haya ettim. Ağlamana dilim varmadı deyiptir. Arapların bizil gayratlar bolyan ha. Tekrar edeyim. Allah'ın menen ilimdekile Allah'ı padişah deyip kıygırışmacağını bilyen deyiptir. Son 30 nefer hemmemiz Muhammed'in düşmanı aleyhissalatu vesselam. Yöne sonra bana ben seninle yoluma gülüşüp yatsından ya şuhuluş aytsakla ben seninle bu Sufyan olğan adam ol ağladın ha diyerle deyip şondan haya ettim deyiptir. Ondan için hiç ağlamadım deyiptir. İnni göreyliğin sorak cevaplara Herakl beter hakıllı adammıştık. Heyfke sonra özün samsıklığa vurttur. Huday sakla. Göreyli näme soraya? Dünya boyunca tarihte sabit gurrun haş. Barıp bir yurtta Mekke'n kafirleri ve Rum'un kafirleri. Peygamber var mı şu tahta? Yok, berdi Medine-i Münevvere'de. Namayandası var mı? Yok. Namı verildi kayıttı. Keyfe nesebuhu fikum? Atavabasın bilyanız mı nahilli adamdığın şol men peygamber diyanın deyiptir. Ebu Sufyan aydıptır, huve fina zu nesep. Hey ora atavabası bir şerafetli bir nesepli adam. Kim inatas kim diye belli değil adam değerliptir. Ya mesela nauzubillah veled zina ya bir zat değil. İnatası bir belli olmayan adam değerliptir. İnatası kakası babası kim diye belli adam oluptur. Böyle deyiptir. Herakl aydıptır. فهل قال هذا القول منكم أحد قط قبله قلت لا. Herakl soraptır. Şil adamdan övünçe 10 yıl, 20 yıl, 100 yıl, 50 yıl, 200 yıl bundan ol eşittiniz mi deyiptir. Başka bir yerde sizin tayfanızdan men peygamber deyip turan olsun deyiptir. Acayip sualla. O da eşittiniz mi deyiptir. Siz şundan övünçe sizin tayfanızdan, sizin obanızdan bir adam men peygamber deyip turan olsun deyiptir. Ebu Sufyan yok deyiptir. Ata babamdan eşitilen zaten bir şey Muhammed'den eşitildi deyiptir aleyhissalatu vesselam. Herakl soraptır. Fakat soru cevap. Fehel kana min abaihi min melek? Min melik? Ata babasının şun padişah olup süren adam var mı deyiptir. Dedesi, kakası, atası, babası padişah olup sürüp geçen var mı deyiptir. Ebu Sufyan ayıptır. Yok deyiptir. Ata babasının içinde padişah da yoktur şun deyiptir. Böyle. قال فأشراف الناس يتبعونه أم ضعفاؤه. Ora mağrur mütekebbir adamla şon iyidine düşýärmi? Ya ora ejil fespel adamla iyidine düşýärmi deyipdir. Ebu Sufyan aydypdyr. Yok ejil adamla iyidine düşýär deyipdir. Zayıf adamla iyidine düşýär deyipdir. Ebu Cehyal mütekebbir düşmýär deydi da. Herakl sorapdyr. Ayazidun am yanqusun? Şolar günmegun köfelýärem ya azalýärem deyipdir. Qultu bel yazidun. Günmegun köfel barýärler deyipdir Ebu Sufyan. قال فهل يرتد أحد منهم سخطة لدينه بعد أن يدخل فيه قلت لا. Herakl aydypdyr. Bir musulman bolan adam, bir mümin bolan adam ay bidirek din ki binäme dinni ýerine ugrul gaýtýan bolýarmy deyipdir.
sahtatan lidini. Dini okuş verip idini öwürleýän bolýam, gaýta kafir bolýan bolýamy diýipdir. Şolong içinde musulman bolýanlaryň içinde nefsine allanıp, pula allanıp, dünya allanıp idini öwürler, oň menen işim ýok diýipdir Herakl. Şu dini okuş verip idini öwürleýän adam barmy diýipdir. Ýok diýipdir Abu Sufyan. Dogrusyny aýdypdyr. Ýok diýipdir. Hele allanıp, pula allanıp, maqamdan saballan öwürler bir adam. Emma şu dini okuş verip öwürleýän adam ýok diýipdir. Bolýar diýipdir. فهل كنتم تتهمونه بالكذب قبل أن يقول ما قال قلت لا. Onna şol peýgamber menlip turmagynyň öwünçe hiç şol yalan alýanlar diýip yalan eştilýärdim şondan diýipdir. Ey şola alýanlar diýädiňizmi diýipdir. Ýok. Yalan eştilen hakda hiç kim şoňa yalançydy diýen hakda diýipdir. Bolýar. Qala fahal yaqdir. Qultu la. Oham Herakl sorapdyr. Hi amanata hıyanat, hi wa'desine terslik, şu jürek bir ýokmaz ýagdaý barmy diýipdir. Ýok, o jere ýokmaz ýagdaý ýok diýipdir. Ýöne bir ýamanlajak bolupdyr, ýöne ýamanlamandyr ýene-de. Näme diýipdir? Wa nahnu minhu fi muddatin la nadri ma huwa fa'ilun fiha. Ay bilemek diýipdir, näçe wagt bara göremizak diýipdir. O taýda bilen edamasa diýipdir, bir ýöne şu zalke faýtyk galypdyr. Qala fahal qataltumuhu? Herakl sorapdyr. Döwrüňde Rumy ulukhan adamlary bar ha. Şumahalyçyly jeň etdiňizmi şoň menen diýipdir. Qultu na'am. Qala fa kayfa kana qitalukum iyyah? Qultu al-harbu baynana wa baynahu sijal. Herakl sorapdyr. Şoň menen jeň etdiňizmi, savaş boldymy diýipdir. Abu Sufyan aýdypdyr, hawa diýipdir. Savaş boldy diýipdir. Nähilli diýipdir. Hemişe ol basardım ya siz basardyňyzmy näme ýagdaýlar bolardy diýipdir. Abu Sufyan aýdypdyr. Bir ulaqan jeň boldy. Ala Bedir jeňi bir basyrlyk diýipdir. Bir Uhud jeň boldy, biz de olardan kan adam öldürdük diýipdir. Bolýar diýipdir. Qala maza ya'murukum? Ol peýgamber diýen adam size näme buyurardy diýipdir. قلت يقول اعبدوا الله تعالى ولا تشركوا به شيئا واتركوا ما يقول آباؤكم يأمرنا بالصلاة والصدق والعفاف والصلة. Soraq tamam molla. Näme bilen size buyurýardy? O da aýdypdyr, bize aýdardy. Bir beýik Allah'a Rabbim Allah diýden ibadet edin. Allah Ta'alaň adyna we zatyna we sıfatyna we ibadatyna gapdynan şey goýman diýip aýdardy. We bize buyurardy, Allah Ta'alaň azamatynyň baraberine namaz okuýun, dogurçy bolun, pak arassa bolun we dogon garnaşyňyzyň abryny we malyny hawasyny saklaň diýip şu zatlar tapşyrardy diýipdir. Soraq tamam molla. Inni kulak asyp göreýin, Herakl näme kepleýär? قال هرقل سألتك عن نسبه فذكرت أنه فيكم ذو نسب. خاب ديبتر Herakl. Men senden soradım şoň atawabasy nähilli adam diýip soradım. Sen aýtdyň hewr atawabasy tanylýan adam diýdiň. Peýgamberliň hemmet şeýle da diýipdir. Taýid etip barýar. Peýgamber ýokdur diýipdir. Atawabasy näme diýär belli däl. Ine taskim diýip belli däl bolup duran peýgamber ýokdur diýipdir. Men senden soradım diýipdir. Herakl aýdypdyr. Atawabasynda şijire keplen adam barmy diýdim. Senni ýok diýdiň. Eger bir nefer ba diýen bolsaň, ha şoň agzyny ökünip bir de kepleýän bolmalylar diýerdim diýipdir. Eger atawabasynda da bir nefer şijire keplen bolsa, ha şu atawabasynyň agzyny ökünip bir de kepleýär da diýerdim diýipdir. Belli bolýar bir haklygy babyl adamyň diýipdir. Men senden soradım diýipdir. Şolaň atawabasyna padşah barmy diýip soradım. Sen aýtdyň ýok diýdiň. Eger atawabasyna padşah bar diýen bolsaň, bu atawabasynyň padşahlygynyň ýüzüne gözüp bärew diýerdim diýipdir. Men senden soradım diýipdir. Yalan alýarmy? Yalana nisbet berýäňizmi? Yalan menen alýandyr diýädiňizmi? Onda senni ýok diýdiň.
Aha men aydarın iptir. Lem yekun liyadharal kadibe alan-nasi ve yekzibe alallahi Taala. Adamları ağlamayan adam Huday bana bir zat aytdı dep yalandan aytmaz diptir. Palani sana şey dedi, palani bey diye dip adamların arasında ağlamayan adam diptir. Indi Huday bana bir zat dip de yalandan aytıp bermez diptir. Aham Heraklay diptir. Men senden soradım. Şoň ýygyny ejide adamla düşýär ya mutakabbir men ýany adamla da düşýär sen aýtdyň ejide adamla düşýär diýdiň hemme peýgamberler şeýle da diýipdir. Pespäl adamla özüni kiçildip peýgamberiň näme diýse baş üstüne diýen adamlar diýipdir. Musulman bolýar diýipdir. Men senden soradım. Şu imana giren adam ýygyny öwürleýärmi diýdim. Sen de ýok diýdiň. Ey Heraklın aydan kefini öldün. Kedalikel iman hine tuhalitu beşaşetuhu el kuluba. Havvada deyiptir. İmanın süyücülüğü, imanın hüzürü, imanın lezzeti, imanın nuru kalbe girenden sonra çıkayan neldir deyiptir. İman, son süyücülüğü kalpleri girenden sonra beyin rahati çıkayan neldir deyiptir. İman niyanın, din niyanın bir nur, bir arameş, bir keyitçilik da eğer fakat yemek içmek bolsa kan heyvallar ve adamdan kan yiyip içýärler. Eğer fakat yatmak bolsa kan heyvallar ve adamdan gaw ýatýarlar. Eğer fakat şahwet bolsa kan heywan ve adamdan şahwet kan. Eğer başka rahatçılıklar boljak bolsa, qawi boljak bolsa kan heyvallar kan adamlardan qawi. Gatdynda da heywan kan. Ejiliğine, şatırlığına, dayavduğuna hemme taraftan heyvan kan. Ama diyanatına insana yetip bilmedi heyvan hiç vakti. Ondan çireyim Heraklay diptir. İman yanında adamın içine girse ondan çıkan adam bilýär diptir qaranqylyga düşerligini. Namaz okuyan adam bir jowun namazyny okuymandy näzir qaranqylyga düşýär. On nuruň içine giren adam öz gow bilýändir. Amanatına, vədesine ters gelýär mi diýip soradım. Sen ne ýok diýdim. Hemme peýgamberler şeýle da diýipdir. Ahyrky soragym görürüňi senden soradım näme buyurýar diýdim. Sen aýtdyň Allah'a bende bolmaly, namaz, dogan garnaşyň gözlemeli, arafda bolmaly diýip. Heraklay diýipdir. Fa in kana ma taqulu haqqan fasayamliku mawdi'a qadamayya hatayni. Eger sen aýdýan gürrüňleň dogry bolsa, men şu iki ayagymyň duran ýerde bir musulman boljaksyň dinine baýat girmeli bolýar diýipdir. Fe in kana ma taqulu haqqan fasayamliku mawdi'a qadamayya hatayni. Eger men soraglama sen dogry jogap beren bolsaň, ki dogry jogapdy berdi, bir men şu duran ýerlemde de azan çekilip mesjitler gurulup namazlar okulmaly bolýar diýipdir. Wa qad kuntu a'lamu annahu kharij Lem akun azunnuhu annahu minkum. Men Tevrat ve İncil'in sübülün bilýärdim diýipdir. Ahir zaman peýgamber turjagyny. Emma siziň taýfaňyzdandyr diýmeýärdim diýipdir. Falaw a'lam anni akhlusu ilayhi latajashshamtu liqa'ah wa law kuntu indahu laghasaltu an qadamihi. Hayp korkýan diýipdir. Musulman boldum diýsem döwrümde aklemen öldürürüm qadiýan diýipdir. Şoňa sagaman barp biljegim bilsem diýipdir. Dağlar, derýalar geçirip barardım. Oşoň maňraýyndan okşap, aýagyna kirlerini da ýuwurdum diýipdir. Kim nama ýazdy? Muhammed Rasulullah. Kim görüňler aýdy oçy? Azim Rum. Fransadan ta gelip Suudiýeň döwregine gelýänçä men memleketim badiýan bir beýik insanlyň arasyndaky adam ha. Ulukon bir imperator saltanatini ýesi bolup duran adam ha. İmparatoriýa Fars bilen dün kulleşip ýykylşak bolup burşýan adam ha. Milyon şerwaz ba adam ha. Herakl näme diýipdir? Hani şu Muhammed diýen adamyň namasyny okuýaýly getirdi diýipdir. Asl inni nama ine belli. Peýgamberimiz nama ýazdyr. Ey musulmanlar, gözümüzün nuri, başımızın tacı Muhammed Peygamber bir gen nama yazıptır. 3 setirin içinde. 3 setirin içinde bir manalar var.
Bir gürrüngleri var, bir kudretleri var. Ebu Sufyan näme diye? Namany okuyup tuqala Hiraklın manrayından derler akıtdı diýdi. Nama okulup tuqa, ulaqan bir padişah manrayından der akıt etdi. Özü utanyp darıgyp basylyp. Azramah çupan ne tersetler ne berdi. Likişan hafız bubad az garm sardı. Hazreti Mevlana aydiye. Medine-i Munawwarada Muhammed Peygamber 3000 servar 3000 sahabası bilen ulaqan bir milyoni servari va padişah nama ýazýar. Näme diýip? Akla sığyan atmışy. Akla sığmıyor. Bu bir mucize. Yani Peygamber diýäniň bir çofan molýa, ulu milletde şoň bakyp beren maly dowary bolýar. Hiç çofan özüniň dowaryndan gorkarmy diýipdir Hazreti Mevlana. Azrama çupan ne terset derne berd. Hiç çofan özünün koyullarından korkacak mı deyiptir. Allah Teala Muhammed Peygamber'i milleti bakyan, milleti gözleyen bir çofan etmeyi veriptir. Bizim başımıza taç edip, gözümüze nur edip, hiç çofan özünün bakyan malından korkacak mı deyiptir. Koreylin namada näme yazmıştık? Namanı okuyupdurlar. Bismillahirrahmanirrahim. Min Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem abdillahi ve rasulih ila Hirakl azimir Rumi. Selamun ala men ittaba'al huda. Amma ba'du fe inni ad'uke bi diayetil İslam. Aslim teslem. Yu'tikallahu Teala ecraka marratayn. Fe in tevelleyte fe inne aleyke ismel erisiyine. يا أهل الكتاب يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. 4 setrin içinden. Sadece manasını aydelim. Bismillahirrahmanirrahim. Dünya ve ahir rahmetin dökün beyik Allah'ın adı bilen min Muhammed abdillahi ve rasulih ila Hirakl azimir Rum. Şu namanı iyi veren gözümüzün nuri, başımızın tacı, rahmeten lil alemin Muhammed Allah Teala'nın bendesi ve Resulü'nün Rum'un ulusu olan Hirakl'a iyi verdim deyiptir. Selamun ala men ittaba'al huda. Her kim ak yolun iyidine düşse, men Muhammed'den şona salam olsun deyiptir. Amma ba'du fe inni ad'uke bi diayetil İslam. Ey Hirakl, seni İslam çağırlığına çağıryan deyiptir. Ey Hirakl, aslim teslem. İkikep. Aslim teslem. Müslüman ol, dünya ahiretin avat bolar. Yu'tikallahu Teala ecraka marratayn. Eger Müslüman bolsaň, Hudaý sana 2 hisse sowap berjek. Hem öz Müslümanlygyň we hem de ulu milletiň Müslümanlygyna sebep bolsaň, kän sowaplar alarsyň. Fe in tawallayta fe inna aleyka ismel erisiyine. Ey Hirakl, eger iýdiňe öwrilseň, Müslüman bolmasaň, öz günäň ulu milletiň günäsi sen boýnuňa bolar. Halkyň boýnundan günä aýrylar diýdigi däl ha. Olara da harama günäge sebep bolansaň, günäň artykmas bolar. Ey Yahudiler we Mesihiler, meger siz aýdymýaňyzmy Allah'a ibadet etýäsip, menne şu Allah'a ibadet etýän, gelin orta Allah'ny birläýliň diýipdir. Allah'dan başga Allah ibadetmeýliň diýipdir. Allah'dan başga halal haram edýän bilmäýliň diýipdir. Fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Yene kafir bolsaňyz bir musulman aýt diýipdir. 8 yani beter bir kudret gurrunları var. İnhi görüp eşittiğiniz Resulullah can Hirakla yadan naması. Neçe setir? 3 setir. Bismillah bilen 4 setir. Deslap Bismillah bilen başlaptır. Bitirgen zat min Muhammed abdillahi ve rasulih deyiptir. Kime yazıptır? Onun Mesihiha. Yani min Muhammed Allah'ın bendeti ve rasulü deyiptir. Min Hudaýyň oglu diýemek özüme deyiptir.
Ola İsa'ga, Mesih ile İsa'ga Allah'ın oğlu diýär da nauzu billah. Emma İsa peygamber ýanyk men Allah'ın bendesi we rasuly diýipdir. Bitir giň zat ikilenji wurrun ila Hirakl azimir Rum diýipdir. Sen Rum'un olaqanty, bizim olaqanymyz däl ha diýdigi ha. Ajib bir giň wurrun habe. Ila Hirakl azimir Rumi. Sen öz milletin olaqany. Onu yalandan awadallap, sen bir olaqan padşa, sen bizim serwerimiz odakdyr diýmendir. Ila Hirakl azimir Rumi. Sen öz milletin olaqanty diýipdir. Bizim olaqanymyz däl sen, musulmanlaryň olaqany däl sen diýipdir. Şey diýdigi bolýada. Ýöne azimir Rum diýipdir. Bireme tarafta silatdır Resulullah'dan. Öz milletin olaqanty sen diýipdir. Üçüncü beter geň zatçy kysgazyk kelemelerin içinde. Assalamu aleykum diýmendir. Assalamu aleykum diýmendir. Näme diýipdir? Salamun ala men ittaba'al huda. Her kim ak ýolda gelse, şoňa men tarapdan salam bolsun. Assalamu aleykum diýip kafir aýtmandyr Resulullah'dan. Beter geň zatça. Assalamu aleykum diýip kafira näme ýatsa, men tarapdan sana salam bolsun diýip gelişiksiz bolýar da, şonu bile öwretýär Resulullah'dan. Aham näme diýipdir? Salamun ala men ittaba'al huda. Her kim ak ýolda bolsa, şoňa men tarapdan salam bolsun. Ittihiyatu daki Allah, ittihiyatun içinde näme? Assalamu aleyna ve ala ibadillahis salihin. Bitin insanlaryň salihi bolanlara bir tarapdan salam bolsun. Çağajygymyz dünýäge gelende türkmen näme diýär? Salihin bolsun diýär. Şondan çyrimdir ha. Salihin bolsun. Allah'ın şo salih bendesi bolsun. Şo Resulullah'ın salamynyň içine girsin diýdik da. Dördülenji gurrun, giň gurrun. Asl aýdan gurrun iki kelime. Ey Hirakl, aslim taslem. Musulman bol, gönün örsün diýipdir. İkijek. Aslim taslem. Eýşi ýöne daşymda men 300.000 serwaz wa diýip şikef aýdyp boljak da atmay. Arkan Allah bolmasa, bir hak din bolmasa, Hiraklyň amyat woti, emredi woti, buyruw woti. Oğluna buyurýan ýal buyruw woti. Ey Hirakl, musulman bol, gönün örsün diýipdir. Aslim taslem. İki kep. Aslim taslem. Musulman bol, dünýä ahiratyň abat bolar diýipdir. Ştalarını okulyp tuqa, Hiraklyň maňraýyndan derläp derakyp duranmyşdykda. 5-nji geňzat yu'tikallahu taala ajraka marratayn. Musulman bolsaň iki esse sogabyň bar sen diýipdir. Bir öz musulmançylygyň kän adamy da sebep boljak. Halkyň gowlugyna sebep bolsaň artykmaz öz başyna sogaby bar. Yani ikije kep bilen heweslendirip oti, hak kep bilen. O bir kep bilen gorkudypdyr. O da näme? Fa in tawallayta fa inna alayka ismal arisiyyin. Eger kafir bolasaň, öz kafirligiňe boynuňa alarsaň, uly milletin günäsi sen boynuňa düşer ha diýipdir. Yani halkyň boyundan günä aýrylyp sen boynuňa düşýär diýdigi däl ha. Şumal biziň ilimimiň içinde de gurrun madan, ay sen palan günäni, günäsi men boynuňa diýip. Şo ýerde şo günäni edýän adamyň öz boynuny günä bar. Berkada ba. Ol günä on boyundan aýrylyp maňa geçýär diýilýän gurrun ýokdur ha. Emma Rasulullah jan aýdypdyr, o milletin öz günäsi öz boynuny diýipdir. Emma şolara günä bolşýar saňa da bada diýipdir. İkije kep bilen iki keleme bilen gorkudypdyr. Hulasa dünýä gyzyp, mülküňe gyzyp, padşalyga gyzyp kafirligiňde galsaň, gaty ýük bilen, agran bilen kıyamatyňa gaşyn gitmeler bolarsyň. Ahyrynda da gelipdir, megesil Mesihidem diýipdir. Allah'a ibadet etýärsiňmi? Gelin orta Allah'a ibadet edilipdir. Hudaýdan başga Rabbimiz ýok diýmeýän, gel Allah'dan başga Rabbimiz ýok diýýärsiňdir. Allah'dan başga halal haram edýän hiç bir mahluk ýok diýem, ýok, gel menne şonu aýdýan, gelin orta diýipdir. Inhe üç setir bilen tamam etdi. Gurrun iyigini göreýliň. Hirakl derledi. Ve şu gurrunlerde okulli Ebu Sufyan näme diýär? Felemma qala ma qala kasura indehu as-sakhab ve irtafa'at al-aswat ve ukhrijna. Qalmagal boldy diýipdir. Şol Hiraklyň oturan saluny qalmagal boldyr. Näme Hirakl musulman boljak bolýarda? Näjire boldy, Mesih ile gygyrşypdyr.
Ebu Sufyan aydiye mene düşünmedim näme gurrun edenlerin bizi çıkardılar salondan. Bizi otokdan çıkardılar deyipdir. Ebu Sufyan bärik geçipdir şomuga kafir da sonra musulman bolýar 1 ýyl sonra. Ebu Sufyan näme deyipdir ýanyňky ýoldaşlaryna? Laqad amira amru ibn Abi Kabşa innehu yakhafuhu malik Bani'l Asfar. Ebu Sufyan ýanyňky kafirlere näme deyipdir? Ey Muhammed'in gurruny ýerek turup durup deyipdir. Aleyhissalatu vesselam. Rumun padşahı korkýar şondan deyipdir. Owasynyň adamysta mesela Resulullah can. Laqad amira amru ibn Abi Kabşa. Ey Muhammed'in gurruny ýerek turup durup deyipdir. İnnehu yakhafuhu malik Bani'l Asfar. Rumun padşahı şondan korkýar deyipdir. Rumun padşahı maňry derler oty şondan deyipdir. Namar görtütür oty deyipdir. وفي رواية الطبراني فما زلت مرعوبا من محمد حتى أسلمت. شنو ميلك دول تترك قرق كذب محمدن تا مسلمان مولم ديبتر. إما هرقل نعمة تبتر. يا معشر الروم هل لكم في الفلاح والرشد وأن يثبت ملككم فتبايعوا هذا النبي. بخاري'nin rivayetinin ahırları şey. Ey Rum Mesihliler deyipdir. Eger dünya ahir gönenmek isteyen bolsaňyz deyipdir. Eger şu padşahlygymyz, mülkümüz uzak küsün diýen bolsaňyz deyipdir. Näjire maslahat hemmemiz musulman bolsak deyipdir. Fahasu haysata humril wahş. Vahşi çölleki eşik ýanyk bol hemmiz gaçyp gitipdirler döwründen. Türkmen näme diýär? Qulanny. Qulan ýanyk bol gaçyp gitipdirler. An Hirakl görüpdir, özü musulman bolup biljek däl, olarda musulman etip biljek däl, öwrülüň dipdir, getiripdirler. İnni qultu maqalati anifan akhtabiru biha shiddatakum ala dinikum faqad ra'aytu. Yo, mena size imtihan etjek bolýan dipdir. Sizin diniňizde gaýym dädiňizi biljek boldum dip yalandan oýbilek görüpdir, bilip dur. Aýdyp dur. Boyun alyp dur. Mene size imtihan etjek boldum dipdir. Görse padşahlyk elinden gitjek bolýar. Yo, mene imtihan etjek boldum dipdir. Gawy dipdir hemme dininize gaýymmışdyňyz dip fasajadu lahu wa radwan hemmesi eňilip ýene hormat goýup bolýar sen bizim padşahymyz senden rady dip kan ulamaly daýdy. Şo men padşahlygym galsyn dip Herakl dünýeden kafir bolup geçipdir. Nauz billah. La ilaha. Adam ogly yalançynyň yalanny çyn sanypdyr, egri bakyp gülenni. Gan çekme ey dünýä, her kim alanny, garda malyňdyr, ýene gaýdyp bir gider diýe mahtum bolýan. Adam ogly yalançynyň yalanny çyn sanypdyr, egri bakyp gülenni. Adam pakir şu dünýä adama gülenni hoş bolýar diýipdir, dünýä maňa gülýär diýipdir. O dünýä seni men maskhara etip gülýärdi. Gan çekme ey dünýä. Aham dünýäk näme diýe mahtum bolýan. Ey dünýä narahat bolma diýipdir, falany menden kan mal ýygnady, menden kan zat ally diýip Herakl ýaly adamlar narahat bolup berme dünýä diýipdir. Näme diýip? Garz malyňdyr, ýene gaýdyp biridir, işte hiç kim titrep ölüp gider, hemme senden alan malyny ep berip gider diýipdir. Hemmesini ep berip gider. Häzirde otym kam Herakl padşah bolup, ir gitdi güfürde. Aýtam namasyny hormatlap aktyk çowluklary altyndan bolan, gyzyldan bolan sandygyň içinde saklap, şu nama biziň aramyzda dursa, biziň mülkümiz elimizden gitmer diýip näçe ýyl Fransa elinde saklapdyr. Altyndan bolan, sebediň içinde altyndan bolan sandygyň içinde saklap. Soňra mümin musulmanlar jeňe şo tak baryp, hatda şo padşahly bilen oturuşup, şo namany birje okşaýly, birje maňrymda süýkaýly etmäni musulmanlar gözlep ağlap gözlerinden ýaş akýanmyşdy. Resulullah sallallahu şol mübarek namasyny öwredi. Inna Hirakl özüne verilen nigmatyň gadryny bilmäni, ady tutulup ýazylan namaň gadryny bilmäni, padşahlygym elimden gitjek o diýip kafirligi begellep, kafirligi intikab edip gitmeli dünýeden. İhlas bilen Allah Taala'dan dilemeli boljak, imanly türkmen dogalla. Hudaýa dünýä hileye, mala, bir adama allanyp da galbymdan iman sıfırlyp men kafir bolup dünýeden geçe gamaýyn diýip. Allah Taala'dan men dilemeli boljak. Bir zatlara allanyp, ay
Gülfem bolya näme sen bolya diýip de Hudaýa men dünýeden bir iman geçämäyin. Ay bolmadan bizirat halal haram näme bijire näme bir zat diýip de bidirip öde diýen işim dogurulacak bolup da Hudaýa kafir bolup geçämäyin diýip Allahdan wagt dilemeli boljakka. Hudaýdan dilesen Hudaý berjek däl diýmedi hiç wagtda. Dünýäni dileýänleri Allah Taala beripdi. Ahiret dileýän, rahmat dileýän, nur dileýän, hidayet dileýän, iman dileýän adamdan Allah Taala berjek däl diýmedi ahim. Erhamur rahimin ahim Allah Taala. Bunu görün ulkan ders. Ahirki zekette Mesihiler eňilýänmişdikler, rukuýa etýänmişdikler. Bizim şeriatımızda haramdır şey etmek. Bir topar öýde geliller de qaynatasına salam verenine kendi eňilmek dogry däldir. Fakat kellesini gymylatmalydyr. Yaşın ýa-dämi? Qaynatası geljekdämi? Ýa bir yaşın ýan adamsy. Fakat kellesini. İçinden de selamu aleykum diýmeli. Ýa şaçykdan selamu aleykum. Selam. Emma gerşini biilini gymylatmalydyr. Fakat kellesini fakat. Şu salam verildigini belletjek. Emma ýaxşy eňilmek ol haram zatdyr, dogry zat däldir. Bu da ýony ahyrynda bir meselede. Allah Taala qalplaryňyzy iman baýlygyndan dolu edip ayırmasın hiç wagtda inşallah. Hudaý Taala şu dünýeden hemmämiz Rasulullah we Allah Taalaň mehabbeti iman baýlygy bilen dünýeden geçenden bolaylyň inşallah. Hudaý Taala ýurdumyz parahat edip, watanymyz emniyet bolup, hususan içerlemiz bilen mehabbette ýaşap, dinimiz dünýämiz abatlykdan ayırmasın inşallah. Hudaý Taala watanymyz emniyet bolup, ulamalarymyz we milletimizin agdy birligi ittihatdan ayırmasın can Hudaý. Bir alham, üç kul huvallah, Suriye Falaq we Nas goşup okuýalyň, ötelleň ruhuny bagş edip, ilgun watanymyza dua edip inşallah. Firaba. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Fira ilahi amin. Hatmi Kur'an-ı Kerim, hatmi ihlas ve salavatlar ve ihlas bilen içeride daşarda ilgun dua etmelidir. İlahi amin. Ötüllerin ruhuna bahşetmeli. Amin can Hudaý. Amin ya ilahel alamin. İlahi amin. İlahi amin. Erhili içerlerin arasında mehabbete dua ediyor. Arasında gezmek, nuri imanla yaşamak, Allah Taala'nın aşkınla yaşamak. İlahi amin. Dünya allanmasızlık. İlahi amin. Hudaý Taala'dan kat umid kanir bir eller boş qaytanmar inşallah. İlahi amin. Amin can Hudaý. İlahi amin. Amin ya mucib rahmetke ya erhamer rahim. Maşallah. Barakallah. Yoldaşlarınızı yadınızdan çıkarmak.